بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hürmetli ustadlar, dil dogaly bolýan hacdädeli, imanly ýaş dostlar, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý tebarek we taala emniýeti, jan saglygy, ýurt parahatçylygy, nygmat bolçylygy başymyzdan aýyrmasyn. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi diniňizden çyryym, dünýäňizden çyryym, ogul gyzyňyzdan çyryym, eçeriňizden çyryym dileýän hayır dogalaryňyzy Allah hemmeňizden kabul edip, hayır maksatlaryňyzy Allah ýetirsin inşallah. 2 hafta 2 jelese Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh maneviyeti maddiyattan iler çekip tamamı darayısından, enesinden, atasından, gaw ýaşaýyşyndan hak dinini iler çekip Allah'ın dininin izinde, hak yolun izinde gezen Salman Farsi radıyallahu anh 2 jelese gurrun bolupdy. İnşallah şu jelese Hazreti Salman Farsi'nin ahirki gurrun içindäki dersleri bilen gurrun tamam eder. Musulman dogully ewnçe bir gurruna girmäkek fitratallahi allati fatara an-nas alayha. Hudaý Taala fitreten, yani bir hemmämiziň wujuduna her bir insan bolsa şoň wujuduna bir zady goýupdyr. O däme insanyň fitretinde bazatçy. İnsan dingara, yani hakyň tarafdary bolýar. Dini kabul etýär, özüniň bendedigini, özünden üstün bir Rabb badygyny, Hudaý badygyny zatyna ba, insan dingara. Hudaý Taala fitreten yaradan zatlar ba. Fitreten yani bir adetullah. Hudaý Taala adet edip eýni şu mahal bir fiziki aýyň günüň dogup batşyny hemmämiz görüp dursa, Hudaý Taala bir adet etip goýupdyr. Näme? Aý dogýa, gün dogýa, gün batýa. Giýje günnüýiň gelmekligi fiziki aýlanyp dur. Şu Hudaý Taala bir adet etip goýupdyr şuny. Ýeriň ýüzünde, jahanyň içinde biz gözümüz bilen görüp dur. Şon ýaly Hudaý Taala şu ýaşap beren dünýämiziň içinde gynçylyk goýupdyr. İnsan bolsaň başynda gynçylyk bar. Şu bir adetullah, yani Hudaý Taala bir kanun etip goýupdyr. O näme? Sen başynda gynçylyk bar. Eýni şu yer giýje günnüýiň aýlanyp durşy ýaly, aý günüň dogup batyp durşy ýaly, sen hiç bir dahlyň ýok. Eýni şon ýaly Hudaý Taala insanyň başyna bir fitreten goýan zatlar bar. Hemin gynçylyk, başynda bir gynçylyk bar. Gaýgysyz adam ýokdur. Kamil adam ýokdur, hemmämiz naqys. Hoşbaht adam ýokdur. Gawzatlar minasın, gaw yerlerde ýaşasyn, gawzatlar iyasyn, gawzatlar geýasyn musulman dogon. Ol
stresi badır, kamil bir hoşbaxt adam yok musulman dogon. Bir fitreten bir qiyinçilik, saxti, qaygı Hudaý Taala goýupdyr şu jahanna. Her kimin başynda ba. İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyhin ýanyna Horasandan bir wagt bir adam gelipdir. Ey İmam Ahmed ibn Hanbal dipdir. Qasattuka min Horasan es'aluka an mes'ale. Men Horasandan turip geldim. Senden birçi meselen soraýyn diýip, bir da soraýyn diýip geldim senden. İmam Ahmed aýdypdyr, sel sora diýipdir. Näme diýip geldiň? Bar Horasandan turup sen sorajakladyň näme? Meta yecidul abdu ta'mar raha? Ey İmam Ahmed diýipdir. Şu bende, şu adam, şu insanla haçan rahatlyň tagamynda diýerler. Rahati haçan şu başyna gelýär. Hemişe gynçylyk barda başymyzda diýipdir. Mudam sen jüýüň maly bolsa, gapdalyna gaýgyň ba. Sen inni men gaýgymdan dinim diýen, ýene sen başyňda gaýgyly ba. Men Horasandan turup geldim, faqat şunu soramadan süreyim. Bir insan, bir bende rahatyň tagamyn haçan dat diýär. İmam Ahmed ibn Hanbal diýipdir. İmam Ahmed näme diýipdir? Görüň fitreten bir jahanna bazat. Hudaý Taala goýupdyr men musulman dogolla. İmam Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr. "İnde awwal qadamin yad'uha fil cenneh." Rahatlyň tagamyn bende evvelin gadamyny, sağ gadamyn cennete garşyn basyp, evvelki gadamyn goýanna şonna rahatyň tagamyn datýa. Ondan märde hiç wagtda datmar diýipdir. Yani rahati evvelin gadam cennete garşyn goýanna bende rahatlyk bizre gama gussa ýokýar, bu taýymyşdyk diýip, şo taýda insanyň wujudyna kullen rahati goýulýar, bärde ýok diýipdir. Sen Horasandan gel, her yerden gel, her ýere git, dünýede rahati ýok. Fitraten Hudaý Taala şu jahanna bir näçe goýan zatlary bar. Saxti, müşkelat, qiyinçylyk her insanyň başynda bar. Eýni şon ýaly fitraten Hudaý Taala biziň wujudymyzda, ne tenha biz musulmanlar insan bolandan soňra iki ayakly bolup Hudaý yaradan bendeleriniň Hudaý Taala kulli insanlyň wujudyny bir zady goýupdyr. O näme? Fitratallahi'llati fataran-nasa alayha. İnsanlyň hemmeti dingara, haqy gowwurye. Biziň wujudymyzda bar bir tarihdanlyň biri Hazreti Adem'den insanyň evvelki hilgatinden yaradylşyndan täşi mahala çellim tarihte kän şäherle geçipdir, kän owaly geçipdir, kän gişik olokon şäher owaly tarihte barmyşdyk. Bir tofar şäherle içinde bağ, bostan ýok. Bir tofar şäherle kullen bağly, bostanly, ýaşyllyk bolup geçipdir. Bir tofar şäher owalyň içinde mektep, medrese ýok. Bir tofarlaň içinde mektep, medrese barmyşdyk. Bir tofar şäherleň içinde falan ba, her gaýsynda ba ýoklar bolupdyr. Emma hemmesi bir zatda deň. O näme? Hazreti Adem'den şu zamana çellim her şäher bolsa, her oba bolsa, tule tarihte içinde ma'badga barmyşdyk. İbadet edilýän yer barmyşdyk. Gidijek oba bolsun, olokon şäher bolsun, bağlı bostanly bolsun, bağ bostany bolmasyn. İçinde gurluk bolsun, yo ýaşyllyk bolsun. Her oba her zire geçipdir. Emma şolaň hemmesiniň içinde bir ma'badga bar. Ma'badga yani bir bendeli öler ibadete barmana. Hak ibadet etsin ya başga bir bota ýykylsyn. Hulasa insanlyň wujudyny dingaralyk bar. Yani dini özi kabul etýär, zatyny, wujudyny bar. Şol manewiyeti iler çekip maddiyattan iler çekýärleň biri Hazreti Salman Farsi. Näme ruhu jyda mandyr, hakyň ýyzyna jyda mandyr musulman dogolla. Hazreti Mevlana nagat awadan aýtýar: "Meyleten der sebze we abi revan, zan bovet ki asli u amet ezan." Biziň tenimiz, wujudymyz, jismimiz faqat görýän zatlary, ýaşyllyklary biz zatlar bilen keyif etýär.
Sen görýän, gitýän, özüň bir şojara zadyň içinde bolongda bizatla jesmi keyif etdirýär. Emma meýli can ender hayat o der hayas, zanki can la mekan asli veyas. İçimizdäki ruhumuz her bir insanyň wujuduna Hudaý Taala goýupdyr da, bu faqat Hudaýa ýetişse, haqqa ýetişse, şonda rahatyn tapýar. Hazreti Salman Farsi'de atası mallymışdyk. Ozalla geçti. Bir owan oloqonymışdyk. Bir owan seýyedimişdik. Atasymyn beter gawwarya innel men ýezip ýören oglan ne? Beter gawwaryanmışdyk. Emma Hazreti Salman Farsi'ň özü haqqy gawwaryanmışdyk. Şo fitraten wujudumyzdäki bazat bada Hudaý Taala goýupdyr. Hak ýoluň ýüzünde gezmek, dingara bolmak, görýä oda Hudaý diýmek bir aklyň kabul etmeýän zady, mantygyň kabul etmeýän zady. Sonra Mesihiyet dine geçýär. Emma Mesihiyet dininden soňramda İslam dinine geçýär. Ulaqan fazl, ulaqan nimet, onama İslam dini. Görün hakyň ýüzünde gezensen Hudaý Taala hak dini muňa kökediýär. Salman Farsi İslam dini yani ahir zaman peygamberine sataşıp musulman bolýar. Musulmanlygyň da inki mahbubu bolýar Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. Enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtýär ummul müminin kana li Salman el-Farsi meclisun min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem bil-leyl. Yani görün ýöne faqat musulman bolup galmaýar ha. Enemiz Hazreti Aişe aýtýär Salman Farsi'ň Rasulullah aleyhissalam'ın ýanyna bir jaýga maqam matdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bu gadri qawwariyati Salman Farsi'ni hatta kada yaglibuna ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kada wagt bolýar gize Rasulullah aleyhissalam'ın ýanyna gelýärdi biz zinanalary şu giýjen köpeňrägini biz bilen geçirmäni Rasulullah aleyhissalam Salman Farsi bilen geçirýärdi. Şüzre Salman Farsi'ni Rasulullah aleyhissalam gawwarýarmışdy. Bir ýeten derejesini özden Hudaý Taala hakyň ýüzünde gezenseň nämäni kökledi? Ahir zaman ummaty bolmak, ahir zaman ummaty bolmakdan joda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mahbubu bolýar. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam hemmemiz her bir insan bolsa cennete aşyk. Her bir insan cennete muştak. Kaşki biz cennet Allah nesip etsin hemmemizin Allah'dan isleyen zadımız. Emma Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam innel cennete leteştaqu ila thalâthe. Cennet ba her bir adamın muştak yeri, her bir adamın isleyen yeri. Allah'ın rezayetinin ba yeri cennet. Allah hemmemizi içerlemiz bilen bile ümmeti Muhammediye nesip etsin. Rahatlık şu taada ba yeri. Her kim cennete muştak. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr cennet 3 adama muştak diýipdir. Subhanallah. Her bir adamly cennete muştak, emma cennet 3 adama muştak. Aliyin ve Ammarin ve Salmana. 3 adama cennet muştak. Biri Ali radıyallahu anh, ikincisi Hazreti Ammar radıyallahu anh, üçüncüsü Hazreti Salman Farsi'ye cennet muştak diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Bir fazl, bir derece Salman Farsi Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından buuşlanmaklyk näme wujudundaki maneviyetin himme zatdan iler çekipdir. Ýogsa maddiýaty ba kim dädesiniň ýanynda refahiyetde gezipdir. İşte bu gurrun maneviyet iler çekmek görün öwde bir gurrun ma inşallah qaw hawasymyz bolsun şoňa. Maneviyet iler çekmek beter muhim zat. Asl verir adam maneviyetten verir çekse musulman dogan. Hazreti Salman Farsi ulaqan hak dinin ýerine gezense Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna girýär. Ummatyň öz bir ulaqan fazl, Allah'ın ulaqan bir ihsani. Hudaý Taala bir hadis şerif va Hudaýa köp şükür elhamdülillah ala ni'metil iman, elhamdülillah ala ni'metil islam. Hudaýa şükür İslam dini bize nesip etdi diýip şükretmek gerek musulman dogan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam görün bu fazly
İnnemâ bekâukum fîmâ selefe qablekum minel umemi kemâ beyne salâtil asri ilâ gurûbiş şemsi. Sizin dünyada galmaklığınız, kıyamet bilen araňyz eýni bir gün bolsa dipdir. Evveli sop gün başlaya, gün doğuya. Akşam arada gün batýa. Yani bir gün evveli sopdan ta kıyamete selim gün batýança kıyamet bolýa diýilse, sizin wagtyňyz, sizin muddetiňiz şu dünýäge gerilip ahir ümmet bolýarlygyňyz geçen ummatlara nispeten eýni ikindi namaz bilen gün batýança ýaldyr dipdir Rasulullah aleyhisselam. Yani biz ahir ümmet, ahir zaman ümmeti gün doğandan ta gün batanda kıyamet bolmaly bolsa, zamanyň hemmesi köpsi geçip ikinlik diredi. İkinniden ta akşama çellim eýni az wagtda hiç bir fırsatı ýok. Nihayet 40 daýyga ýaly bolýar. Sizin de wagtyňyz, muddetiňiz kıyamet bilen araňyz eýni ikindi bilen akşamyň fasileti ýalyr dipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Utiye ehlut Tevrati et-Tevrat. Şu bir günün özü kulli zaman jahanyň wagty bolsa, ehli Tevratla Tevraty berildi. Yani Hazreti Musa'nın ummati Tevrat kitabı verildi. فَعَمِلُوا حَتَّى اِذَا انْتَسَفَ النَّهَارُ عَجَزُوا فَاُعْتُوا قِيرَاتًا قِيرَاتًا. Ola öz kitaplarından atandan berilen bolsa öyle çellim ola wagtlaryny geçirdiler. Tevrat kitabına amel etdiler. Ohan bile sogapların bir qirat berildi. ثُمَّ عَجَزُوا فَاُعْتُوا ثُمَّ اُوتِيَ أَهْلُ الْاِنْجِيلِ الْاِنْجِيلِ. Öyle yetti, olan dini zayıfledi, amel etýärli azallı içinde. Öýlen wagty ýetende İsa peýgamber Hudaý Taala iýberdi. Bulara İncil diýen kitap berdi. فَعَمِلُوا إِلَى صَلَاةِ الْعَصْرِ ثُمَّ عَجَزُوا. Bulada ikinlik çellim İncil diýen kitaba amel edip gezdiler. Bulada ikinlik ýetende zayıflediler. Salman Farisi şol zayıfläp duran wagtynda ahir ragynda Mesihiyet dine girýär, İslam dininiň de evveline musulmaniyete girýär. Salmanul İslam bolýar. Bir İncil'e amel edip ola da ikinlik çellim yetdiler. Sonra acazu ikinlik yetende bula da zayıflediler Mesihile. Fe'utu qiraten bula da sogaplar näme amel etseler Allah bir qirat bir däne berdi olara da. Emma görüň bi fazli bi nigmati. Sonra utinal Qur'an. Rasulullah aleyhisselam aýtdy, ikinlik getirdiler. İkinlik gelen wagtynda ta akşama çellim Hudaý Taala bize Qur'any berdi. Az wagtyň içinde. Biz Qur'an berildik. Fa'amilna ila gurubiş şems. Biz de gün batýança Qur'any amel etdik. Yani biz Qur'any amel etýäs ta ahirine çellim. Fa'utina qiratayn. Ola uzak wagt amel edip sogaplar birden aldılar. Emma biz az wagt berildik diye Rasulullah aleyhisselam. Az wagtyň içinde az amellere sogaplarymyz iki esse bolup berildi bize diye. Faqala ehlul kitabayn. O Tevrat İncil'e amel edildi. Ertiden öyle getirdiler. Öyleden ikinlik getirdiler. Ola Hudaýa aýtdylar: "Ey Rabbena, أعطيت هؤلاء قيراتين وأعطيتنا قيراتا ونحن كنا أكثر عملا." Hudaýa ey eýemiz, biz kan wagt amel etdik, ertin öýle çellim amel etdik. Mesihile aýtsak, biz öýleden ikinne çellim amel etdik. Hudaýa sen bize amel etýänimizi birçe sogap berdin. Bula azajyk wagtyň içinde azajyk amel etýärler muddetleri az. Şu muddetiň içinde bulara sogaplaryny iki beraber edip berdim Hudaýa diýip Hudaý Taalaga aýtjaklar. Hudaý Taala olara aýtjak: "Hel zalamtukum min ajrikum min şey?" Size men sogabyňyz bermäni sizin hakyňyzda zulm etdimmi diýjek. Ehli Tevrat, ehli İncil'e. Sogabyňyz berilmedimi? Hakyňyzda zulm boldymy? Ola aýtjak: "Qalu la, Hudaýa zulma bolanak edenimize bir pay berdin. Zulmedeňak biziň hakkymyzda" diýip ola şeýle aýtjaklar. Hudaý Taala aýtjak: "Qala fa huwa fadli utituhu man asha." Ol az muddetiň içinde sogaplaryny iki esse do beraber edip berýänim, ol men fazlym, ol men ihsanım, ol men gawlugym,
halayan bendeleme, halayan ummatlama verecek. Şul ummat ahir zaman ummati, meni Hudaýyň gawwaryan ummati. Şondan sürün berdim diyecek. Görün musulman dogolla, Hazreti Salman Farsi nagat olokon derece elhamdülillah şu nigmat hemmemize de nesip eden nigmatdır. Bir şey hadisten almal dersimiz. Şu ummatı Hudaý Taala artykma jedelligi, az emelli bilen kän sogap berýärligi. Näçe jelesi mundan önce de geçti. Az emelin beraberinde Hudaý Taala bizlere kän sogaplar berjek. Oň üstüne bir olokon ders emelli hemişe ahirine örämişdik. O evveline gawlyk bilen başlady, Mesih ile ahirine dogry yetip bilmediler. Ehli İncil'le evveline başladılar, ahirine dogry yetip bilmediler. Emma ahirin tekmilliyen, gawy ummat bolýan, Hudaýyň ýanyna gawy bolan İslam dini ahir kıla boldy. Hudaý Taala etýän emellerimizi, ýaşaýan ömrümizi hem de islavyny hem soňuny haýyrly etsin diýip kendileýlen. Hudaý tebarek we taala Allah galan ömrümizi geçen ömürlerimizden haýyrly etsin musulman dogolla. Emma Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh ahirin ummat, yani Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatından bolmak olokon saadete yetye. Bir hakkın izinne gezensen. Salman Farsi radıyallahu anh'ın gurrungunden bir muhimrak dersi 5-nji ýyl hicretten, yani Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'den Medine-i Munawwaraga barandan 5 ýyl soňra bir olokon jeng bolýa. Handak jengi ya Ahzab jengi de diýilýär. Kafirler, Yahudlar birleşä kadany musulmanlary Medine'de gawaýly, şo taýda musulmanlaryň köküni gyraýly tamam edilip, Yahudiler bilen muttahid bolup, Yahudiler biz arka başyndan geleyli Medine'ň, siz iler başyndan gelin, şo taýda musulmanlar gawaýly, musulmanlar tamam edildi ýakadany 10.000 nefer kafirler üýşüp, musulmanlaryň da sany 3.000 däne. 10.000 nefer bolup gelip, şu musulmanlar şo taýda tamam edildi. Kökünden gyraýlyp, Yahudiler kafirler bilen muttahid bolýarlar. Oňa şo wagtda bir gaty gynçylyga galýarlar. 10.000 nefer Medine'ye garşyn gelýär. Hudaý tebarek we taala Ahzab surasyny aýtýar. İz ja'ukum min fawqikum we min asfala minkum ve iz zagatil absar ve balagatil qulubul hanajir ve tazunnuna billahi zununa. Kafirler, müşrikler sizin düşmanlaryňyz bolup gelýärler. Sizin defäňizden geldiler. Yani Medine gün dogar yerinden. Ve sizin eteňizden geldiler. Bir oy taraf Medine'nin gün matar tarafından kafirler hücum etip geldiler. Ve iz zagatil absar, korkudan yana gözleriniz oynamana durdy. Adamlar korkanda näzir bolýar gözleri. Ve balagatil qulubul hanajir, tamam Medine'deki musulmanlar, Hudaý Taala aýtýar Qur'an-ı Kerimde, korkudan yana her dewere gözlesen kafirler gelýär, 10.000 nefer da. Gözleriniz oynamana durdy korkudan yana. Yürekleriniz kısılıp ağzınıza yetmeyene durdu. Adamlar korkanda kıssananla yüreğinde ağzından çıkıp barıya değil ya. Tamam başlarına şi gelipdir da. Ve belagatil kulub, kalplarınız yetti el hanajir, bokurdanınıza, hancarelerinize. Yani şıgat kıyınçılıklara galipdirler. Ve tezunnuna billahi zununa. Oham Hudaýa gümäli bölünüp başlapdyr. Munafıklar varmışdyk. Ma wa'adanallahu ve rasuluhu illa gurura. Hay Hudaý we Rasuli bize wa'de berýärdiler. Ol biz üstem çykyatdylar. Görýäňizmi bulan bolup gelişini? Biz tamam bolýar. Hemmesini Allah'tır bulanky yalanmışdyk diýip munafıklar şeýitdirip başlaýarlar. Emma gümäli bölünýär. Musulmanlar varmışdyk, imanlylar. Bir özleri bolup dursa da Salman Farsi ýaly, Hazrat Ebu Bekir Siddiq ýaly başga sahabalar Hudaý biziň arkamyzdyr. 10.000 nefer diýäňmi sen dünýäň öz üýşüp geläsin, tek Allah biziň arkamyz bolsa biz alyp çykarsyp gümäli adamla saýlanmany durdy.
Şu taada gümelli adamla kullen taylanmanı durdu. Bir almal ders. Hudaý Taala bir kıyınçılığa goýýa musulman dogan. Şmal ennamyzdäki egnimizdäki geyip duran egmaşymyz. Awadan geyim, awadan libas, awadan könek. Ewnçä ýöne gomaşda duran wagtynda ýöne parça bolup duran wagtynda şu şekilde bolaryn diýetdimi? Görüň nagat awadan duqda girýär. Nagat awadan saliqali bilen awadan mulaqadan biziň egimize geýilýär. Şoňa ewnçä aýdylsa, sen parçany alynýa, kesilýä, bölünýä, bölek edilýän. Soňram seni kızgın utuň eteginden geçirilýär. Sen bir igne bilen nagat deşilýär, sen nagat üstünden bir duqla gitmeli. Sen şu kıyınçylyklar bilen şu bolýan diýilse, ay men bu boljakka diýerdi. Emma bir rivalyn ustasyna berýän, şoňa görä bir awadan geýim çykarýar, kesmelýärinde kesýär, edafa ýerlerini aýyrýar, duqda salýar, utuny vurýar, ahyrda awadallaqdan bir awadan şekilli daqdan bir libas, bir geýim etýär. Bende de insanla şojara kıyınçılıklara kalmalı. Umidi kesilmeli, umidi üzülmeli. Her kıyınçılıklara kalmalı. Ta bende bişip Hudaýa kamil bende bolsun, awadan bende bolsun, içi daşı imanly bende bolsun. Çok kıyınçılığa kalan wagtlarynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam sahabalary ýüşürýär. Kafirler ýüşüp gelýär. Näme maslahat, meşweret diýe. Hazreti Salman Farsi ulaqan tarihda bir ýadegarlyk nezeri berýär şu taýda. Biz ähli Farsla Fars ýurdynda ýaşamyzda jeň bolanda düşmanymyz kän bolsa, ya Rasulullah biz şu taýda durýas, Handak gaziýas, Dewreň şähriň gaziýas, düşmanyň geçäjek ýerlerini gaziýas diýe. Şu nezer Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a muwafiq bolýar we Rasulullah aleyhissalatu vesselam sahabalara Handaqi yani Medineň gelajak ýerler, Medineň döwre tifar diwarly ýerleri barmyşdyk, bagly ýerleri barmyşdyk. O taýdan kafirler gelip biljekkä, emma geçäjek ýerlerini Rasulullah aleyhissalatu vesselam gazmaly etdi. Muhajirler, ensarlar gazyp başlaýarlar. Oha muhajirler etýärler Salman bizzin. Hazreti Salman Farsi bir daýaw heykelli adammışdyk. Hatta şol daşy vurup duran wagtynda eli bilen nade unden sakra gelende Kur'anna daş diýýär diýip tarih kitapda şeýle aýtdy. Şizere bir güýçli mübarek sahaba muhajirler biz Mekke'den gelenler Salman'ı biz ýaly Medineň adamsa bir de biz ýaly hicret edip gelen bir bizden diýip başlapdyrlar gazyp dukala. Ondan taksim etýärler. Bize geçmeli Mekkeli sahabalar. Ensarlar diye Medineli, siz gelmeyakaňyz Medine'de etdi. Salman Medineli. Rasulullah aleyhisselam çıkıyor, Salman bizden ehli beytten diye. Salman muhacirlerden ne de, Salman ensarlardan ne de, Salman bizden, meni Muhammed Rasulullah aleyhisselam'dan diye. Hazreti Salman Farsi'nin fikri bilen Handak gazılıyor. Hazreti Ali radıyallahu anh aytýär. Kafirler 10.000 nefer bolup gelýärler. Bir qiyyn ýagdaýla bolýar. Jeň wagtynda ola gelýär, geçip başarmaýarlar, tir atýarlar, geçşek bolýarlar. Hulasa Handaka gaçyp boýunda ölup ölen kafirlerden bolupdyr. Geçip berde Hazreti Ali'ň eli bilen helak bolupdyr. Bir 4 neferden şu taýda kafirlerden helak bolýar, musulmanlardan 9 musulman şehit bolýar. Şu wagtda Hazreti Ali radıyallahu anh aytýar, bir qiyyn ýagdaýyň içinde ikinnin wagtmışdyk. Kunna ma'an nabi sallallahu aleyhi ve sellem yawmal Handak. Handak gününde Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna etdik. Kafirler bilen uruşmana durduk. Ahzab jeňi boldy. Tagriben 3 hefte ýalla tul çekýär, kafirler şu taýda bolýar. Kafirler bilen uruşmana durduk. فشغلونا عن صلاة العصر حتى قربت الشمس أن تغيب. Bizi ikinni namazdan kafirler meşgul etdiler. Jeňet barşymyza ok atyp, olar geçirjekkä bolup bir qiyyn gün boldy, ikinni naretdi. Biziň ikinni namazymyz geçdi. Bir gördük gün batyp barýar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu taýda kafirlere doga etipdir. Mala Allahu kuburahum ve buyutahum nara.
ikindi namaz bir görüpdirle gün batıp barya, ikindi namazın wagty geçip barya. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bedduasyn kafirler alypdyr. Mela Allahu kuburahum ve buyutahum nara. Allah şula adamlaryň, şu kafirlaryň gabyrlaryny, öýlerini bir rawayatda garynlaryny otdan doldursun diýipdir. Allah şu kafirlaryň gabyrlaryny, garynlaryny, öýlerini otdan doldursun. Şagaluna an salatil wusta hatta gabateş şems. Gün batdy bizi ikindi namazdan alqaly. Allah gabyrlaryny, öýlerini otdan doldursun diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam gargapdyr. İkindi namazyň nagat muhim musulman dogan her namazly muhimdir. İşiň maşynda bol, her ýagdaýda bol, tükände bol, bazarda bol. Hafizu alas salawat was salatil wusta. Namazlaryňyzyň hemmesine gaýym duruň, emma ikindi namazy beter gaýym duruň. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy. Resulullah aleyhisselam ikindi namazyň ähemmiyetini görüň, hemme namazly muhim. Emma ikindi namaz gün mataragalyk Hudaý Taala gabyrlaryny, garynlaryny, öýlerini otdan doldursun. Men ikindim geçdi diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam olary gargaýa. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh aýtdy. Görüň, nagat gurrun başlamyzda aýtdyk. Manevi zererler görmeýäs. Gözümüz maddiýaty tutupdyr musulman dogan. Manevi zererler görmeýäs, ähemmiyet goýmaýas. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ellezî tefutuhu salatul asri keennema wutira ahlehu ve mâle." İkindi namazy geçirýän adam her bahanala bilen ikindi namazyny geçirýän adam eýnuhu tamamy içersini, tamamy malyny sıfır akadany ýeki özü galýan adam ýaldyr diýipdir. Ey subhanallah. Maddi tarafından gözleseň ikindi namazy geçirýän adam eýni tamamy malyň, mülküň sıfırlyp alynsa, bir özüň sommalakydan galsaň, tamam eşeriň zenany oglanyşaň senden sıfırlyp alynsa, bir özüň galsaň, ikindi namazy geçirýän adam eýni şon ýaly bolar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Nagat muhim zat. Geçen ulamaly barmışdyk. Namaz geçmek dursun ha. Fakat evvel namaz başlanýa Allahu ekber diýilýä, tekbire tehrime fakat evvelki Allahu ekberinden galanny merizlep ýatýarmyşdyklar. O namaz geçmän gurrun dursun ha musulman dogan fakat imama evvelki Allahu ekberine men yetişmedim diýip merizlep ýatýarmyşdyklar. Bulan namazy cihadyň içinde jeňiň üstüne geçip duka Resulullah aleyhissalatu vesselam olar gargapdy. İkindi namazy geçýän adam, hiçbir ozur bolmany geçirýän adam, eýni eçersin malyny tamam sıfırlyp alynan adam ýaldyr diye Resulullah aleyhissalatu vesselam. İkindi narala bolýa, ey aýallar golla. Ey musulman dogolla. İkindi nara bolýa. İkindi namazyň wagty, agşam namazyň wagty bolýa. Görseň bir haram toy talar ýaly, şoňa meňdeş bir ihtilatla bolupdy, diniň söýmeýän zady, şoň üstü bilen namazla geçmeli. Ey Hudaýa näme jogap bermeli? Näme ozurumyz bar? Jeňiň maşynyna, jihadyň maşynyna duka Resulullah aleyhisselam namazy geçenne kafirler gargapdy. Biz nämeň üstüne, jeňiň üstüne geçiripdysmy, jihadyň üstüne geçiripdysmy? Sen ikindi namazyň geçse tamam eşeriň senden sıfırlan ýaly. Tamamy malyň senden sıfırlan ýaly. Näme diýip muny bilmeýäs, manevi zererler biz hesap etmeýäs. Bizim gözümüz maddiýatda bolupdyr. Eger sen ikindi namazyň geçse jübüňden bir azyk bir bazadyň malyňdan kemeljek bolsa, hiç gaýtymyz geçirjekkä da. Emma maneviýeti görmeýäs. Ey aýallagon, ikindi nara, ikindi namazyň erzişi ýöne bir bihude ýerlerde Hudaýyň söýmeýän zatlary bilen gaflatda geçirmek bir musulmançylykdan da fakat tekbire tehrimeden galany merizlep ýatýarmyşdyklar. Bir wagtda
bir namazy geçip gören adamyň biri namaza da ähemmiyet bermeýän biriniň ýanyna gelipdir da namaz okuyan bir akylly bir düşümli adamyň ýanyna men şu namaz näçe ýyl bäri okuýamak diýipdir. Bir namaz, iki namaz daha görüň diýen zadyny men näçe ýyl bäri namaz okuýamak diýipdir. Sen ne okuyup ýöň? Sen ne gezip ýöň? Men ne gezip ýöň? Hiç bir bela zat Hudaý men başyma getirenak da diýipdir. Görüň men diýen zadyny adamlaryň diýitgasy, adamlaryň görmekligi mutafawit bolýar da. Hemme şimat asmana garşy inmaksak, hemme adamlar asmany gözlese diýitgala mutafawit. Kan adamlar ýalfyllap duran ýyldyzlary görýär. Emma kan adamlar şol awadan ýalfyllap duran ýyldyzlary görmän garankylykları görýär. Diýitgala mutafawit. Hudaýyň iki däne dostlary bir wagtda dertli bolupdyr da, bu gurrun ýankyň içinde gelen gurrun inşallah iki däne Hudaýyň dostlary bir wagt merilep bir guşede mescidiň bir guşesinde ýatypdyrlar. Ikisine de bir dert barmyşdyk. On bir gidipdir bulan derdinden habarly bolakadany bir mesihi bir kafiri pezeşk bir iki däne Hudaýyň dostunyň başyna getiripdir da. Görüň bir diýitli, nezerli, nagat niýetleri we emelle. Ohamman getirýär. Ýanky evvelki miridiň ýanyna bar, iki nefer bolup ýatýarlar. Sen näme derdiň ma diýär. Ol pezeşk men bakmana gelýär. Ol aýtýar, "Ýo, men ne hiç dat dert ýok" diýip sagalyp oturýar. Ýogsam derdi wa çäge gelenip ýatýar. Hiç dat derdiň ýokmy? "Ýo, men hiç dat derdim ýok" diýär. Over tarapdaky oturana, oňa barýar, "Sen näme derdiň ma?" O da Hudaýyň dosy, o da bir gawa adam. O da men gelenne, "Näme derdiň ma?" diýende men "Batam agyrýar, batamdan bir zat tutýar." Näme derdi bolsa aýdypdyr. Ama da şoňa görä nusxa ýa-da kadany maňa dermallar berýär de gitýär. Soňra mı gidenden soňra ikisi gurrun etipdir. Bärde baktıran aýdypdyr, "Sen ýaň men bilen bile diň çägelenip ýatypdyň derdiň ma diýakadan. Näme o gelip sorandy men derdim ýok" diýdiň. Onu olaýdypdyr. Bir dertleri maňa Allah sawgat etip berdi. Maňa dostum sawgat etip berdi. Men hide dostumy Hudaýyň düşmanyna şekaýet edeýinmi? Hudaý maňa şu zatlary berdi diýip aýtmadym diýipdir. Bu wezde derdi öz diýitgasyndan Hudaý men dostum diýip niýeti bu bolupdy. Oňa aýdypdyr. "Sen näme derdiň ma diýakadan oňa aýtdyň" diýipdir. O da "Hawa men aýtdym" diýipdir. "Men şu niýet bilen aýtdym" diýipdir. "Gör men ýatan ýerimde Allah öz dostun silakadan düşman men aýagyma ýykypdy" diýipdir. "Men näme diýip aýtmaýyn" diýipdir. Görüň her kim öz emel niýetlerini görä musulman dogan. Oňam ol adam "Sen namaz okuyan" diýipdir. "Men okuyamak, onda da ikimiz de deň hiç bir Hudaý maňa bela beren akda" diýipdir. Diýen zadyny görüň. O bir akylly adam, düşümli adammışdyk. Oňa aýdypdyr, "Men okuyamak, namaz diýen Hudaý maňa bela beren ak diýen şundan aňyrda saňa bela gerekmi?" diýipdir. "Näçe ýyllap Hudaý seni huzuruna çagyrmandyr. Hudaý seni özüne ýykmany, özüne barmany nesip etmändir. Şundan aňyrda bela gerekmi saňa?" diýipdir. "Saňa olakon belany Hudaý Taala beripdir" kim diýip şeýle aýtýar. Ey musulman dogan, o namaz geçmäň, näçe ýyl geçmäň gurrun dursun ha. Fakat ikinni namaz geçenne goýa tamamy ähli we maly şol adamdan sıfırlan ýallyýar. Hemme namazlara gaýym durýarlyň, hasa ikinni namaz. Bazary güýmenip, şo wagtda bazara giden bolup, hasa aýal ogalla namazyň wagtyna, o da ikinni namazyň wagtyna bazarlar doldurup, namazlardan gafil galmaýlyň. Tamamy ähliň we malyň senden sıfırlyp alýan ýaly. Maddi gysmatyndan gözlesen, manevi zerer maddi gysmatyndan olakondyr. Hazreti Mahtumul İşan nagat awadan aýtýar. "Munda näme işetseň anda soragly. Munda näme işetseň kıyamatda senden soragly. Ýagşy amellerden bolgul yaragly. Ýagşy amellerden özüňe yarag bejer, özüňe bir selah bejer kıyamatda. Şu wagt bir pelledir ey adam ogly. Şu mahalyň bir pelle bir forsatdyr saňa ey adam ogly. Ahiratda dirige jogap tapmasyň. Ahiratda näme dip namazyň geçirdiň? Hiç bir jogap tapman durmaýly. Hudaý Taala kıyamat utanjyndan hemmemiz saklasyn inşallah." Emma Hazreti Salman Farsiň bir ahirki jogurruňy Resulullah aleyhissalatu vesselam dünýeden wafat edenden soňra Hazreti
Emirul Mu'minin Ömer Faruk radıyallahu anh hilafet wagtynda Arag'ın Medain diýen şäherine bir hakim gerek, bir emir gerek diýip Salman Farsi ten Fars ýurtlary merbut ten şo takit diýakadan Hazreti Salman Farsiň vali edip Medain'e iýberýär. Hazreti Salman Farsi Medain şäherine gelen wagtynda aýdypdyr. Fi yawmin minel eyyam haribtu min hadihi'l bilad. Zamanı özledipdir. Güllerden bir gün Salman Farsi özü Fars ýurtlardan gaçyp gitdim diýipdir. Wasirtu abdan lil yahud. Men bu gynçylyklara galyp bu tallardan özüm gaçyp gitdim, hak diýip Yahudileň ellerine kul boldum, berde boldum diýipdir. Emma şu mahal Hudaý meni bir ýurtdan inki muhim şahsyet goýdy. Meni Medain'in ýurduny meni vali etip goýdy. Men Kesran hukmeden yerlerinde men otynyny. Ozal kul boldum. Emma hakyň ýerine gelende İslam adam nagat ullaýanmyşdyk. Şulaň hemmeti İslam dininiň fazly maňa diýenmişdik. Omşo taýdaky ýaşaýan adamlara Hazreti Salman Farsi "Unzuru ma ahsanul Islam." Gözden nagat İslam dini gawy. Men Arap diýetdim. Emma meni tamam Araplaň başlaryna, meni hatta goşullara, serwarlara, leşkerleň başynda men emir etip goýulýatdym. Hemmeti müňlerçe nefer Arap dillerdi. Bir men dilim aýra bolsa da men olaň başdaklary etip goýdylar meni. İslam hiç wagtda Farsi, Arabiň arasyny, Arabi, Rumiň arasyny hiç wagtda İslam dini fark goýmaýar. İslam dininde dillerde hiç tefawut ýok. Kim Hudaýyň ýanyna Hudaýdan gorkýan bolsa, Hudaýyň buýruklaryna amel etýän bolsa, İslam dininde şol Hudaýyň ýanyna aziz diýip Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh şolara şeýle aýtýanmyşdyk. Güllerden birun Hazreti Salman Farsi Medain'in valisi bolup gezip ýören wagtynda bir gün şäherden daşary çykýar. Bir ýawyň kenaryna suw akýan ýawyň kenaryndan Hazreti Salman Farsi ýürüp barýan wagtynda sadece libasy we sadece egmaşy we özü kenarda ýürüp barýar. Ol geçen gülleri Resulullah aleyhissalatu vesselam'a näzire barallygyna fikretip barýanmyşdyk. Kul bolup düşelligine özü gülüp ýyljaryp inni wezde men Hudaý Taala nagat adamy ullady diýakydany Hudaýa şükür edip şol ýawyň kenaryndan Hazreti Salman Farsi barýan wagtynda şähere garşyn Medain'e garşyn bir sadarak bir ýaşul adam owalardan gerşine bir zat alakadany iki tarafynda bir olokon bir sevet, bir ýerine hurman salyp, bir ýerine incir salyp şähere getirip satmana alyp gelýär. Salman Farsi de şol kenarlarda ýürüp barýarka, ýanky adam yaraman bir ýerde oturypdyr. Ýaşda olokorrak adam. Hazreti Salman Farsi'ni görüpdir, daşanrakdan gelýär. Medain'in emir digin bilenak. Sade gezip ýören adam. Nagat olokon ders we bir magama yetsek, bir posta yetsek, adamlaň arasynda bir derece yetsek, adam özüni ýitirmeli. Salman Farsi bir ýeriň başy bolup ýör. Sada adam molakadan sadece libas bilen kenarda gezip ýör. Ol adam aýdypdyr, yaraman oturan wagtynda gyýgyrakadan, "Hey adam" diýipdir. "Gelişi men yaramany ýagdaýym çatman oti, şu zatlan bana şähere garşyn, bazara garşyn göterip berseň, saňa bir gawja zat bereýin men" diýip Salman Farsiň çagyrýar. Hazreti Salman Farsi de ol adam gyýgyrdy, yaraman rollugyny bilýär. Barýamyň kömegine gerşini alýar, bir de daýaw olokon bir zorly bir güýçli sahaba bolansaň Hazreti Salman Farsi ýankyň ýüklerini alýar, ol adamda gapdaljygyndan ýürüp Medain şäherine giýip gaýtýar. Hazreti Salman Farsi Medain'in emiri, valisi, başy Salman Farsi gerşlerine iki sevet alyp gelýär, bir ýerine hurma we bir ýerine incir we şo ýaşulyga kömekleşip gelýär. Şäheriň bir başyndan giýip gaýdanda adamlar "Assalamu alal emir, assalamu alal emir." Salam berýärler, emire salam bolsun, emire salam bolsun. Ýanky ýaşul adam, olokon adam muny gözleýär, emir diýip durly utanýar. "Hey gerçindäkin goý, men bilmändirin, sen emir adammyşdyň. Men sen tanymandyrin, bular düşür özüme giderin" diye. Hazreti Salman Farsi sen men bagyşla diye.
Sen şu şähriň obasyna, sen şu ýurtlarda ýaşap ýörenmişdiň, men siziň başyňyz bolup, sen bir ýagdaý ýok adamy men senden habarym bolmaň alypdyr, sen men bagyşla diýe. Bazara satjak ýerine akdadan düşürüp, şotadan Salman Farsi ewurlyk gaýtdy. Ol adam musulman bolmadyk adammışdyk. Medaenin döwregine jizye berip, haraç berip ýaşap ýören Mesihilerdenmişdik. Şondan ewurlyp barýa obasyna garşyn. Oham obasyna girakadan Hazreti Salman Farsi'den bir ýagşylyk gören adam da obasyna barşyna gyýgyrýa. Ol obaňda köplenji musulman bolmadyk obamışdyk. Wallahi inna dinan yakunu amirul balad fihi ka Salman lahu dinu adlin wa haq. Wallahi dipdir obasyna girakadan. Bir dini ki, bir İslam dini ki, emiri, baştaklary Salman Farsi ýaly adam bolsa, şol din haq din we adl dindir. Fakat baştaklar bir emirleri Salman Farsi ýaly bolsa, olaň baştaklary bir emirleň başyndaky duran Muhammed aleyhissalatu vesselam näzir adam bolmalydyr. Baştaklary Salman Farsi ýaly bolsa, bir diniň başyndaky Rasulullah aleyhissalatu vesselam näzir adam bolmaly. İşhedü enni eslemtu lillahi rabbil alamin. Hemmeňiz şahit bolun, menin öňkü dinimden ewirlim, Salman Farsi emirler şo bolsa, şo diniň peýgamberi näzire bolmalydyr. Hemmeňiz şahit bolun adamla men musulman boldum diýipdir. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah diýakadan ol adam musulman bolup, bütün owasyny musulman edipdir. Hazreti Salman Farsi'den gören ýagşylygynyň üstü bilen. Hudaý tebarek we taala Hazreti Salman Farsi'den razi bolsun. Soňram Hazreti Osmanyň hilafet wagtynda 33-nji ýyly hicretde 80 ýaş medennede elbetde tarihte bir ýaşynyň üstünde emma sahihrak 80 ýaşyň üstünde Hazreti Salman Farsi radiyallahu anh bi wafa dünýeden geçýär. Ol Salman Farsi ki hakyň ýyzyna gelip içindäki maneviýeti tamamy maddiýatdan atasynyň maişetinde rahat gezip bilýärdi, rahat ýaşaýyşlar başarýardy. Kul bolmana razi bolly, emma haq diniň ýyzyna gezdi. Hudaý tebarek we taala hemmemize Hazreti Salman Farsi radiyallahu anhuň bereketinden hemmemizin eserimize de goýsun inşallah. Hudaý tebarek we taala aýdan eşlerlerden kabul edip hemmemize amel tawfiqyn nesip etsin. Bu gurrundan almal derslerimiz Hazreti Salman Farsi radiyallahu anh Handak jenginde ikindi namaz var. Handak barada nazar berýär. İkindi namazlar şo jengde geçen wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam kafirlary gargaya we Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň inki muhim tavsiran zady allazi tafutuhu salatul asr kaannama wutira ahlihi we malahu. İkindi namaz geçýän adam eýni tamam esersin maly sıfırlan adam ýalydyr diýipdir. Hudaý tebarek we taala hemmemize namazlarımıza qaim durmak eserlemiz bilen bile nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala müşkilli dogalan müşkillerin asan etsin. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň kesblerinizi halal bereketli etsin. Hudaý tebarek we taala ewlatlaryňyz ba bolsa ýaşlar uzak salihlerden etsin. Ewlady bolmaýanlara Hudaý taala özü söýjek salih ewlatlar nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham şqulu huvallahu ahad okyp eserde daşarda kulak asýanlara dua eder inşallah okyberim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.